Türkmen halk nakıllary. Aç aň bilmez, arryk höwür. Aç başım, dinç kulagym. Aç galandan, giç gal. Aç itin guyrugyny arryk it yalar. Aç öleniň hem aýyrmazary ýok. Aç rızkyny kowalar, yalaňaç öýe girer. Aç towuk düýşünne dary görer. Aç uklasa düýşünden an, oýansa huşundan an. Ağaçda algyň bolmasyn, bege bergin. Ağaç gödül olsa, ýylini tanamaz. Ağaç gödüň garny doýsa da, gözü doýmaz. Ağaçlyk belasyndan dokluk belasy ýaman. Ağaçlyk näme iýdirmez, dokluk näme diýdirmez. Ağaçlyk ýylynyň arpasy, buğdoýdan belen sarpasy. Ağaçlyk zaryny çekmedik, dokluk kadryny nä bilsin?